Salam aleýkum eziz adamlar. Eziz watandaşlar halkym. Körçege boldum. Sizdenem kömek isleýän pula nätäjim bar. Onuň üçin düýn hassahana gitdim bäriň döwlet hassahanasyna gitdim Bagjylardaky. Bularam aýtdy 20 20 müň liraň bar bolsa sen ýaşaýaň 20 liraň ýok bolsada iki günem wagt berdiler ämelýat etsegä budeş žit ämelýat etmeseňem ýaşamarsyň diýip manyda berdiler-dä. Onuň üçin öýde-de bäş sany çagajyklarym bar, bäş sany gara gözlem bar, olaram kiçjik. Öýdäki-de hassa, o-da hiç ýerde işlänok. Olara-da pul ugratjagymy bilemok. Özüme-de nähili operasiýa etjegimi bilemok. Şonuň üçin gaýrat et. Ýakyn türkmenden kömek edebilýän bolsaňyz kömek ediň. Pula mätäç. Şu aşakda IBAN nomerasy bardyr. Watandaşlar şu wideoň soňuna IBAN nomeryny goýarys. Sizden uly haýyşt watandaşymyz agyr ýagdaýda bir gün ýarym gün wagty bar. Pula mätäçligi bar. Heriň on liradan bäş liradan kömek edip bilseňizem uly kömegiňiz bor. Sag boluň.